Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan'ın halk hareketinin Türkmenistan Demokratik Sayılığın gurnağı. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Bilişiniz yalı Türkmenistan'ın yağdayı ağır deysenem değil. İn ağırınım ağırı. Şu agoniya deysenem boptur. Sebebi iktisadiyet yıkıldı. Ahli pulduk Türkmenistan, ahli senaat puldukları, pul geliyen yerleri, pulda nereden girdeci olan yer, hemmesi yıkık. Sebebi ahlaksız alparen siyasetini, iktisadik siyasetini, bunun yegenleri, bu näme diyen, bu kaşeğin, daş töründeki Türkmenistan var ha, şunu talap var ha, tekiz yere getirene al oldu. Şimdi ben size çınımı aydayan verdi. Şu zatlar var adı. Bize hakikaten devlete diyende, devlete anık maglumatlar gelene, tasdiklanmadık maglumatlar geliyor. Yöne biz aylanda maglumat alanda her aşağıdan ta depesine çelip gelin çeşmelerden alıp atıyoruz da. Yöne kâvirler doğru çıkmaya kâvir. Şunun için bizim analitika bölümümüz şu taydı işlep bize hem zat şu arada prognoz teklifname veriyor. Yurdun yağdayı görüp otuyorsunuz. Ondan başka yurdun yağdayını da görüp otuyorsunuz. Bu kaşey diyorum doğru aydıldı da. Ölüm ölmedi. Normal dirilmedi. Şu приграничный состояниеде yiyor da. Yönü şu tayda hükümette oturan hükümet değil. Bunun kaşeyin daş töründekiler, yakın töründekiler. Bunu var ha, şu mumiyalı saklap, bar hoşu. Yalandan bu gürleşe Kasım Jomart Tokayev bilen kim gürleşe belisi değil ha otayda. Wow dikepeşiz kim bile otuyor. Otayda Türkiye'nin prezidenti bilen açık bular görkezip oturan aklara gürleşenli. Ya kabinet ministrin azalığı bilen sağlı arkalı nemesini gürleşini duşunu görkezene akla var. Çıkışını. Sebebi onun arkasında diktir gürleğe otuyor. Aziz adamlar, Türkmenistan. Indi men sizi hemmenize yüzlenesin. Esası organ işgärleri. Şu hünärmentlerle, çinovniklara hemmenize. Ine size bir misal. Dövran sürüp yörün yurdunuzda bir günün içinde bir hemmez adınız yitirip ana Tursada yöreğiniz. Uborşik ol. Süpürcü ol. Ine size misal. Yakında çıkan misal ine. Областной ayçıq değil, Haysi vilayetın. Областной vilayetın, областной gayın, bir vilayet gayın, ulukon vezifede oturun bir oğlun. Dövran sürüp yörün. Adamları azar diyen bir söz üçün bana var zindanı yapan tusu, vahabit, bir topurken ben narkadiyalı adım getirip. Şu deyip yörün adam, özüne kim deyip yörmen, şu dördü, hazır kim şöyle bir aday bolup bile da. Nirde şol? Türkiye'de süpürücü. Sizin hemmeniz, barcak yeriniz Türkiye süpürücü ol. Süpürücü ya bir zat näme o keramika koyan olayınız ya näme yasanız bir zatlı olur ya garawulçu bolursunuz. Yöne hemmeniz barcak yeriniz şotayı. Gıynansam, gıynanmasam şu hükümet bolup otursa. Şu kaşey bolup otursa. Hemmenize vilayet işgärleri. Yerli adamlar, vilayetlerin yerli adam. Size men öňden aýtdym. Size yol yok dedim. Şu kaşeň otursa, şu kaşeň taş döwründekiler çuburaşga otursa, size yol yok. Ahir soň sizin barjak yeriniz, ya indi gowu ýagdaýda barjak yeriniz Türkiye. Bolmasa ağaçlığınızdan Türkmenistan'ın içinde ölýäňiz. Bir döwüm çöre zar ol. Sebäbi siz Türkmenistan'da içinde öz oturan yerinizde, öz işlerini azar berdiňiz. Halk size bir döwüm çöreğim bermeýär. Ağını garandaşı birinci sizden kaçır. Men şu zatları näme üçin diýip aýdyp otyň? Siz netije gelin diýip. Indi netije gelin.
Hökümet yıkıldı. Hökümet yok. O tayda sizi alda pulda otyrlar. Bu bilen gepleşdi, o bilen gepleşdi, anark prezident nemelerin, kampaniyaların daşayot. Görüp otyrsyňyz. Atlı awaraly kampaniya Türkmenistana barasy elene. Sebäbi Türkmenistan döwletinde yurt dip hasabyna görenak. Görüp otyr Türkmenistan dağlanjakyny, ýykyljagyny. Indi size hemmäňizi men aýdyp otyryn. Hökümet işgärleri, organ işgärleri, hünärmentlere, halkymyza size aýdyp otyryn. Siz ýurdy ýitirmejek bolsaňyz, siz başga ýurtda süpürji boljak bolmasaňyz, siz hereket edersiňiz. Şundan başlap bara sabotaj etmek. Gaýda işleseň biri azar verse size diýip, ay size plan bermeli diýse, palançy pul getirmeli diýse, siz özüň çykaý şo taýda pul edäý diýip aýtmaly. Ya bolýa diýip çykmaly da, o taýda meni urdular diýip aýtmaly. Ya näme etmeli? Şu ahaldan gelen başlyklaryňyzy, şu Göktepe'den gelen başlyklary, şolary çykardın, şolary günäkar edin, berdi. Men size aýdyp otyryn. Sebäbi bar vilayatdan gıynansam, bar vilayatdan başlyklar ahaldan gelen. Esasy şu Göktepe'de. Doğru mu? Doğru däl. Doğru. Şo zatlary siz Türkmenistan rektiýaly, bütün hemmäňizi mecbur ýagdaýda tapmaly, goýmaly, tapmaly. Esasam strike breakerler bolýar kawagt. Kaşyňyzda kawagt şu gowurunjak bolup gelen nemeleriň ýa şu sağınsız sırtına giyirler. Käbirleri. Men şolara aýtjak bolýan. Şolaryň wara familiýalaryň atlaryny maňa uradyň. Men şundan başlap çykyp şolaryň familiýalaryň atlaryny palan diýip aýdarym. Onsoň studentlaryň arasynda köp çugullar köp bolupdyr. Istanbulda öz arasynda uje wyçisläp urupdyrlar. Orsiýetde wara gyz gyzlary şu bozuk ýoluny ýörüte şo bizim konsul işgärleriň baş tutumlygyndan gidip otyrlar. Şu panel diýen zatlar. Şo zatlar barada maglumat gelip otyr bize. Biz ýurdumyz bara. Näme üçin biz ýurdumyz azatlyk aldyk, neme bir taraplyk aldyk. Şöyle bir maskara çylyk örmämi. Öň türkmeniň bara gaýraty bilen, öň türkmeniň şohraty bilen biz buýsanýardyk. Ýöne şo 20 ýyl däl, 20 ýyl bolmaz, soňky 5 ýylyň içinde, soňky 7-14 ýylyň içinde şo Rezat Berdimuhammed gelen. Bizim Türkmenistanlar bara maskara boldy. Bütün dünýäde maskara boldy. Ýine siz özüňizi gözüňize getirin. Öň başlyk bolup işlärler. Gaýyp bolmasyn, o türmedäkiler hem aýtsaňyz da türmedäkiler nemedenler. Şolarym gelip işläp ýörler. Şoň üçin Türkmenistanlılar hemmäňiz şu taýda özüňize bir netije getirin. Hemmäňiz oýlanşyň. Bize şo zat gerekmi? Bizim ýurdumyzy ýitirmek ýolunda şu taýda. Häzirki oturan bir kanun, kaşşeýler, çiburashkalar, daşdöwründaky pampers giýerler. Beýle ýurt bolmaz. Beýle adamlar. Biz bara adalatlyk, asudalyk, jewisligi alyp barmazlar. Bizi yalan söz bilen altyn asr diýdiler, awadançylyk diýdiler, her zat diýdiler. Ýöne häzir Türkmenistanda altyn asrym görenden awadançylygym gören. Bütün Türkmenistan gedaýçylygy ördüler. Sağ olun, ertekli duşumuza çeldi.